Dünya baylığı yolun kenarından geliyerdim yörep, adamlan bolşunu görüp syn edip, birdenem şeýle bir sual öredi, dünýäniň baylygy nämeke diýip. Onyançada duş geldim, bir garry goja, soradym men ondan dünýä baylygyn. Ol hem jogap berdi, örän ahmarly, köşüp gadryny bil, juwan ýaşlygyň. Görrüňde şollum men, çyn aşyk bilen, soňondan soradym dünýä baylygyn. Aşyk jogap berdi, yanan ýürekden, aýsam pek süýgündi meniň baylygym. Ýene duş geldim men bir ýetim çaga, çagadan soradym uly baylygyn. Çagajyk bakdyda gözlerin ýaşlap, ejemjan bolsady şol bor baylygym. Soňra soradym men bir tütsar baýdan, nämedir sen üçin dünýä baylygy? Baý hem jogap berdi, agras baş bilen, pullarym men üçin dünýä baylygy. Soradym bu gezek sırkow hassadan, sen üçin nämedir baylygy dünýäň? Diýdi hassa hem baylygyn aýtsam, saglygym baylygym iň uly dünýäm. Soradym dünýäniň iň mehreminden, mukaddes eneden dünýä baylygyn. Ol ene hem diýdi gaýgaly bakyp, balalarym meniň dünýä baylygym. Soňra duş geldim men Mazarstana, girdim bir çetinden, aýlandym ony. Ne aşyk, ne ýaşlyk, ne de bir baýlyk, kim näme bolupdyr bilmedim ony. Hiç tapawut ýokdy biri birinden, şol bir gumy siňipdirler hemmesi. Olar bir tümmejik gumyň aslynda armanly, armansyz ýatyr ählisi. Şol pursat gulawma sesler eşdildi. Gözleýän bolsaň sen dünýä baylygyn, diňlesen iň uly baylygy aýtýas. İmanındır iki dünýä baylygyn. Aftory ýaş dekilni şahyr Cennet Meredowa, Okan Toyçy Hekimow.